Watandaşlar, 2021-iňem soň güni. Bu gün bir gün agladyk, bir gün güldük, şeýdip bir ýylymyzam geçirdik. 2021 köp adamlaryň janyny ýakdy. Inşallah hemme ýaman günlerimiz 2021-de galsyn-da, 2022-de Täze ädim bilen saglykly, huzurly, bereketli, mutly, döwletli bir rysgally ýyl bolsun, ýollaram açylsyn, öz türkmenimiz Türkmenistanymyza, öz çagalarymyzyň ýanyna barmak hemmämize nesip etsin, nesip bolsa 2023-i öz ojaklarymyzda garşylamak Nesip etsin hemmäňizi täze Türkmenistana geldigimizde toýlarda görüşmek hemmämiz bir birimiz bilen ýakyndan aragatnaşyk edip toýlarda görüşmek nesip etsin.